Çu. Çu canım. Çu. Berekella laçınım. Berekella. Ey. Mähekdaş, salamu aleykum. Wa aleykümselam. Kaka salamu aleykum. Wa aleykum oğlum. Yaxşymı? Tuweleme seni görüp öýdi ýaşym ýadyma çykdy oğlum. Öňümizde ine ul ýarşy bardyr, aziyada ýarşy. Şoňa berk taýýarlyk görgün. Ähli güýjüňem şoňa sarp etgin oğlum. Bolýa kaka, Turkmen. Ol aýdym diýip bermedi. Kaka, men okumak öýün ýoksam aýdym bolmagy käýäýmisin? Bar oğlum, bar. Sen oğlun hemmeden üstün çıkar isvağa. Mene anan yan batıra. Sağ ol. para sad bollu damıp tara ömrü aşk bağışlara çin görünle dünya gül yüzün vurdun kul bolar ömürcüm geçenim o gelcem din görünle dünya min dünya mesinginem düşlerime kirenim ömrüme aşk bağlanım sağlarım sen himtarım sen var yerin
Ha, Gowher. Aydan zatlaň hemmeti alınanlar. Yok inanmasaňyny bardy göray. Yine bir zada hayattan çıkarttırın o. Nemen yattan çıkardım. Ha. Ine şonu. Bu sana. Sağ ol. Berekellah cennetcan. Sen gatgo çıkış etdim. Men sana aytdyma? Sen uňodan täkin kesin vardyr. Ani sen uyuňa bar da. Bugün dinjiň al. Salamylar. Yeni öňümizde kän çıkışlar bardyr. Uyuňa bar da ejeňe kakyn hökman aýtgyn. Böyle. Bugün çıkışyňy. Bori Samuel. Olaram gaty begenerler. Salam oğlum. Aha. Sağ ol. Cennet gelmedi mi? Şuna eglenni. Hı. Cennet o çıkış ettiler. Şeyle mi? Hawa. Gato çıkış etdi. Qo'ydim aytdim. Doğrudan ham. Gato çıkış etdi. Ağayt, men ýaňy şeýle bir tolgunymda. Batyr sen hem üçin gijak aldym? Ay cennet soraýaňamy. Kakymdyr da bilýäňi. Uy, şeýle mi? Gaýe, gitmäňdir ol. Kim gidi ol? Elini jaňa edip göräýmeli keningde. Böyle. Ağayd maňa jan gelýär. Uy ejem. Hawa ejejan. Cennetjan. Nirede gydım? Üýe gelen okmy? Şu wagt okuwdan çykdym, häzir barýam. Batymjak geldim. Kakanyň garaşýandy. Bor ejejan. Uy Cennet, Cemleýçi konsert kaçan bolýar bilýärmi? Uy, bileň okmy? Ýene bir hepdeden bolýar. Vay, ne etdiň gyd? Oho, onna gowasyş boljak da. Men şonu goşgy ýatdypdym. Şo goşgymy aýdyp berejek onna. Be, sen goşgy aýtjak bolsaň, onna men näme taýynlaýyn? Menem onna täýädäýdim dedejek. Vay, gowdany. Tuwalamy. Ikiňizden bir zatlar tapsyňyz bolyn. Men näme etsemkä? Vay, Batyr. Sen sesin gowa. Sen aýdym aýdaýy da. Vay, bidar boldum.
Kim ayol? Ana arçı. Doğrulay. Cennet, ter aytça aydymyň aýdyp bererdiň ama. Owa, aydarna weli ýöne sahna meni gaty tolgundyr ýa-dagy. Agyr, Batyr eşitdirmen maňa aýdyp berey. Oy, goýsana, köçede de bir aýdym aýdyp bolmagy. Aha. Gelin mi kıydım? Yer okular nähili? Gülýäl kakajan. Be kıydım. Ne bu öğlendinle? Kaka, bugün mektepde konsert boldy. Men birinji gene aýdym aýtdym. Kaka, ejem nerede? Ha, o jaýdadyr. Ha, kıydım. Gıydym. Eje, ýanky diňläp oturan aýdymyň ne hili ütkeşik eken? Meni aýam heňinem ýat tutdum. Geldim gıydym. Geldim ejejan. Eje, men gata ajy ýanyna. Nahar taýyndyr gıydym. Gogdygyny. Uy eje, ýoksa da ýanky diňläp oturan aýdymyň kim ýerine ýetirýär? Men aýyň tetine aşyk boldum. Olaydym mara gıydym. Kıydım. Hı? Entegim nahar tayin nämi? Hä bor kaka, häzir taýýarlar. Şeýt kıydım.
Kofe açıp bolgaydym. Soň biraz wagtdan biz daýynlara da gitmeliler. Ýöne. Batyryňa ma agatyba. Aýu, He, sen men aýdanymy diňläňokmy? dinleýän eje, bor eje. Ay ýokla. Batyr diýerler. Yaşıl salamu aleyküm. Wa aleykumussalam. Cennetli oýmuşy. Owa. Siz kim? Men cennetiň mogalymy, İhagul Hemraýyç. Tören oňat. Näme hyzmat? Belki meni öýe goýbersiňiz. Türkmençilikde içikde urleşmek gerçekli bor. Bagşla göreyim. Gelin geçin. Sağ olun. Geçin oturun. Sağ olun. Bir käsecik çay alaýalyň. Yok, sağ olun. Men howlukmajyrak. Ýoksa okuçym cennet janwaryndan okla. Ejeti bilen daýlaryna gitdi. Käwa çykyşyň ýaly edip öýden çykaýmalar bar bolan. Gatowy. Bagşlan, siziň adyňyz kim? Bayram. Bayram Berdiliýew. Tuweleme, Gatowy. Bayramjan. Men size gelmegimin sebäbi siziň gyýdyňyz cennet janyň ütkeşik wehini bar. O çağan aýdym-aýdyşy. Durun. Bagşlan. İhagul Hemraýyç. İhagul Hemraýyç. Siz näme üçin bu zatlar maňa aýdýaňyz? Aslında cennetiň kakatamy. Howa kakasy. Siz aýtman men kim aýtmalyny bu zatlary? Nemele Bayram? Cennetjan şeýle bir duran Mähekdaş. Siz düşünün. Durun. O näme aýdymy? Aýdym da. Aýdym. Sunuňat. Bagşlaň. Men sizden haýyş edýän. Cennetjan şunun şeýlek aýdym aýtmasynlar. Oň bir emmasy bardyra. Düşündiräýin. Cennetjan şunun şeýlek aýdym aýtmaly däl. Bolony. Sebäbi bardyra ýaşuly. Bir düşündüriň de. Aýtmaly lilim aýtmaly bolony idimi? Düşünün. Ol basym bäpleşde çykyş etmeli. On geleceği öňünde. Ol konservatoriýaga girip okuwyn dowam etmeli. Siz on bagtyny böwet bolýaňyz. Haýyş edýän. Gidin şu ýerden. Düşünmedimle. Men size öýden gidin diýän, haýyş edýän. Bağışlan ýaşuly. Bir gün aýdym-aýdan bilen hiç tat bolasa. Salamu aleyküm Gökörenci. Salam cennet. Uy, Batyrjan, sen nerden emşliýän? Ay Gökörenci ýüregim ustada şähere aýlanmana çykaýdym. Ine öňümdenem siz çykdyňyz-da. Siz näme öýüňde gaýdyp barýadyňyzmy? Biz bolsa Cennetjan bilen daýlaryndan gelýäs. Gelneje, gaýdyp barýan bolsaňyz men sizi öýüňizde şeni öz arabam dakdaýyn. Araba? Araba diýdiňmi? Hani? Owa? Hana hol araba menki-de.
Cennetcan. Batırcan haş edip dur kayır arabada gayda ayırıydım. Yer. Batırcan, onun öýüňizdekilerem gowmy? Owa gence ýagşy, hemmesi gowgul ýaly. Okular näde? Beşlik alýanmy? Owa gence alýar. Uy ýoksa da. Atama uçap ýaň diýip eşitdim. Owa gence, siz men at çapşym bir görsediňiz. Men atyň üstüne çapamok. Laçyn bolup uçýan. Ine nesip bolsa görersiňiz. Men bu at Aziýada taýynyp görýän. Tuğleme berekella. İşin uğruna bolsun oğlum. Sağ olun göwhergenleje. Sen aydıma da gatna ýadyň welin. Aydymdan ammaşyň çykýandyra. Janawa. Ine öýüňize de geldik. Sağ ol oğlum, sağamam. Bolýa, sağ olun. Men dünyada singinim, düşlerime girenim, ömrüme aşk bağlanım, sazlarım sen, hem tarım, sen bar yerin yüzünde, em bar şirin sözünde, gelsene yar düşümden. Kuşlarıma öwrele, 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 öwrele. Kuşlarıma öwrele. Sana baktım garaşyar yine, gelenine dünyam garaşyar yine. Sana baktım garaşyar yine, gelenine dünyam garaşyar yine. Sana baktım garaşyar yine, yine, yine de, gelenine garaşyar yine, yine, yine de. Sana baktım garaşyar, gelenine garaşyar, tüyününe garaşyar yine, yine, yine de. Sana baktım garaşyar yine, yine, yine de, gelenine garaşyar yine, yine, yine de. Sana baktım garaşyar, gelenine garaşyar, tüyününe garaşyar yine. Ah, ah, ah,
İsa ulum oğlum. Men yanıma gelip gidin. Bolya. Gürleşelli. Bolya. Gödel muradına. Mümkün mü? Gelin geçin İsa ulum oğlum. Oturun oğlum. On bilen gürleşdiniz mi? Gürleşdim gödel muradına. Hiç yıl hayır yok. Men nämetçegim bilem ok. On bir sebäbi bardyr. Hiç yıl sebäbi yok. Men ýydım aýdym aýtmasyn diye. Bolany. Onu anyklaýmaly ekenin. Gödel muradına. Men oň aýdym mogolymy. O men hiç yıl tiýran ok. Bir zat diýsem gepet şunan ok. Belki men on bilen gürleşerim. Gürleşip bilmersiň gödel muradına. Gepet şunan ok. Ol dik duşda adam. Biz näme etmeli boldy? Gödel mogolym. Cenneti bätleşden aýraýmasak, başga hiç şeýle alajymyz ýok. Cennetem gaty gynanlar, men onu bilýän. Yok, yok. Oňa bir wada aýtmaly. Bätleşe geçeli entek wagt bar. Belki kaka tamam ruhsat berer. Ay näme bileýin gödel mogolym. Garaşaýary. Garaş diýdiňiz garaşaýar. Bolýar. Salam okuwçylar. Oturun. Okuwçylar. Şuňky sapamyzyň mogdugy gopul barada gider. Gopul Turkmen halkynyň iň gadymy saat gurarlarynyň biridir. Ol gelinalyjyň arasynda esasan uly orun tutup dünýäde meşhurluga eýe bolýar. Hatda gorkudaty döwründe gopuluň demir hilsi ya agaç hilsi halkyň arasynda giňden ýaýran ekeni. Häzirki döwürde Ýewropa ýurtlarynda giňden ýaýrandyr. Hormatly prezidentimiziň ýyly döwlet gerer bolsa diýen kitabyna da gopul barada giňişleýin beýan edilýär. Inni bolsa men size bir soraw bereýin. Gopulu erkedip çalyp bilýäniňiz barmy araňyzda? Hany bar bolsa eliňizi galdyryň. Tügelemi. Oğlumydym çalyp bilýän ekeni. Berekella, tügelemi. Leyli, sen näme eliň galdyrmadyňmy? Çalyp bilen okmy? Çalana bolýan molim. Salan bolýan bolsaň, hananny bide de çalyp ber. Feredayda. Bolla, çal çal.
Ay tüölümü. Berekella. Okuwçylar çalan bolýanymyz, şular ýaly owaz çykaryp berýän bolsa, ökde çalýanmyň näilke? Yine de araňyzda çalan bolýanyňyz barmy? Bolýar Mene azýada taýynlanmal at çapmana gitjek. Batyr, birem sen at çapşyň göräýeli. Borla Batyr, sen arkaýyn gidiber. Biz gowy sen saklamaly. Bu gaty wajypdyr. Bolýarmy gyllar? Sag bolun. Bolýar, sag bol. Cennet. Cennetcan, çöreňe bir iki dägizim. Okumak ýalan soň yer. Orda. Salam oğlum. Girmek mümkünmü? Batyr, yine ýyja galyňmy? Bağışlaň oğlum. Inni gaýtalanmaz. Bolýa geç ýerine. Handurani, ýoksa düýük tapşyran aýdymmy, taýýarlandyňmy? Howam oğlum, öwrendim. Han geç aýdyp ber, geç azap. Senem saatyn çal. Başla verin. Ala bahar yad güller, açılsa güller. Ala bahar yad güller, açılsa güller. Dünyam yazmağa. Boldy, dur. Bolanok, geç yerine. Geç. Tenem geçay. Hedil verdin, govam aýtdyň ay. Yoşrak bolun okuwçylar. Okuwçylar,
Şu kitap Ala detme Batır hemme zat gowalar. Barsa var. Recep Farada. Men sana bir sorum var. Recep Balkan Gelgin vilayetinin garaşar. Serdar etrafını eneden oğulya. Türkmen gelgin. Seret ana geliyor. Tentekler. Salam Batır. Salam. Salam. Eştiyam dost. Sen akıllıca bolsana. Barlı olanlar, hemme zat gülýär. Yeni bir ýerde gaýdýan. Akıllıca bol. Bar bağışla. Bayram. Jaň gelýär eliňe. Häzir barýan. Gowher. Kim jaň etdi? Alo. Assalamu alaykum. Waleyküm selam dostcan. Dogluňyň gutly bolsun Bayram. Sağ ol. Tanımadımla. Ay dostcan, men Yusuf. Tanamadyňmy? Yusupcan sen maýby? Näme telefon belgeňi ütgetdiňmi? Ýagşym taplar. Ýagşy dost, gowy. Özüň näýli? Benim Hudaýa şükür gowy. Sağ urun gedip ýörs. Dogluňyň gutly bolsun. Aýba. Sen nereden ýadyň açyp ýörüň men doglaňynym? Ay şu dost bu parolunda şeyli olaýardy. Ay sene tüwelime dostsan zor çykdyň ho. Hananno gelejänem Allah gaýdy beriň berik. Men size garaşaktyryn. Bolýa dostum. Aylanır. Sag bol. Bolýa sag bol, garaşýan. Kim jaň etdi? O dostum ispara ýadyň açýarmy? Ana şo. Doglaňyny bilip şonu gutlap jaň etdi. Bäh, tüwelime ýadyndan çykarmandyr. Bu sana. Doglaňyny bile edidim. Sag ol mehriban. Bilýänle sen meň doglaňyny ýadyndan çykarasyň ýoga. Haladyňmy? Ey yüreğimde yalınlowlar, görmesem seni günnügiz, aşygyňy ýakmay beýle juwan kalbym senigiz. Yüreğimde yalınlowlar, görmesem seni günnügiz, aşygyňy ýakma beýle juwan kalbym senigiz. Cennet, sen näme üstünden ulýan? Yok, sen üstünden ulamam men şu an. Bilýänmen senki ýaly owadan sesim ýokdugy. Borla, han sen maňa sowadyň örkezde. Uy, ine men sowadym. Bu men laçynym. Vay, maňa owadan ne? Laçyn ni sen laçynna. Men seni aýlaýynmatymdy. Yok la Batır, men gorkýana. Birden ýykylsam ne? Yok, ýykylmarsyň. On soňam laçynym seni ınjytman aýlar.
Şeýledem laçynım. Ay bolýala Batır. Gowsy men öwrenşeýin biraz, soň görbererse. Bolýarmy? Gorkmasana men bar aýanymda. Borda. Ýöne ýykyrsam seretgin. Bolýa arkaýyn bol. Seretgin. Bolýa. Uy, ne edip minmeli? Hani gel men sana kömek edeyim. Ine şeýle. Bol, ana. Ay bereket. Uy, Batır. Cennet. Gözüň açsana cennet. Cennet korkulmayda. Turayda cennet. Cennet. Gözüň açsana cennet. Ayıl sana. Men sana aýtdym atam ündürme diýip. Şu meni sen maňa sowadyň. Ay cennet men bilgeçliğin etmedime. Bilgeçliğin etmeň. Sen atmynjak bolşuňa men aýdym aýtjak bolşum ýa-Allah. Hey. Orada. Laçynım. Maňa diňe seni düşünýäňde. Ine öňümizde uly ýarşy bar. Ikimiz şoňa taýynlanaly. Başga da üns bermeli. Bolýarmy laçynım? Häzir. Salam aleyküm. Salam dostum. Yaşın mutlu olsun, çok yaşa. Tavurulmasın. Salam. Salam, gele göri. Inim, salam. Han kabul et. Yor, geç. Bayramın doğruluğunu kutlu olsun. Tuvaleme. Yaşın taplar. Araştırdım. Hava geldik. Han geç otur. Geç ver. Gel. Salam. Han geçin mihmanlar, geçin oturun. Yerleşin dost. Otur ay gogor. O Mähekdaş. Geliniň Yaxşı geliniň mi? Cennet Şeyle bolu da. Buğun giyin kaçak yazıpsına. Mutlu olsun Görüşmeyende ne çeyil? Sağ ol. Tuvaleme gıydım. Gokor enje. Elim nerede ýuwup bilerkem? Ola toga baray Batyrjan. Bolýa. Han men sana uyup bereyin. Hani paylaştır dost. Näil işler owmy? Hava. Aşırı bir dur gowy, elbetde. Ay, tuvaleme gıydım, sağ ol gıydım. Hani gogor? Cennet. Sen näme şey menden öýkelap ýörjekmi? Çekilsene ýolumdan. Bäh. Cennet. Ayak çeksene. Hawa näme? Borla cennet. Bağışla meni. Men bilgeçliğinden etmedime. Bolýa, ýönünni kedek maňa beýle sowat etmejek bol, bolýarmy? Bolýa. Beýle sowat etmen. Söz berýän. Ýörünni inatalamady garaşdyrma, Bolýa. gideli. Gowhur. Ýadyňa düşýärmi? Näil gow konsertde bererdiň ha? Ol oğudan aydın bir enterem bulağımdan neden ok. Şu alt şol aydından bir yerini bir dinleyip bolaydı de ha? Borla Yusuf. Hani alın iyi ver. Dinleyip doyup bolan oktu. Hiç öyleme. Ay sağ ol gıydım. Yutup dost. Hani bir yaşlı yattaydık ne ya? Şu men pikir ediyen adam diyen ne dersin deten ha? Hava. Mena tayar. Tayin mi? Tayin. Yor. Siz oturun men hazır. Hani yor. Siz arakan yişarım. Hani yor bakalım. Olara güýmenjelerini tapdylar. Bir nahar sowatmalyň. Batyrjan iyi otur. Cennetjan, sene mi berýdim. Bayba, dostan yana. Wagt yerňem ýaman çalt geçýär. Toy edemiz ýaňy aly boly, eýem tuweleme.
Çağılarımız iki ayaklı kuyuna diýlenne. Dogry aýdýaň dostçan. Wagt ta çalyp geçýär. Ýöne esasy aladaňam köpelýär da ho. Çağılar hakda diýäňmi? Howala. Kiçin çaladasy, ulyň ulaladasy bolýar da dostçan. Esasat öýli işletmek. Münasip ýoldaş tapmak. Hawa, dogry aýdýaň dostçan. Öýli işli meselede soň iş bolmady ýaly gaty dürst hereket etmeli. Teredinmi şuňa? Gördüňmi? Turkmen ýedil çapyr kesmeliyipdir. Ha, dogry aýdýaň dostçan. Arça tere sabrak bol bolýan. Tere. Adrak koy bolýan. Tere sabrak bol arça. Tere ýuwaş. Vay. Arça sen bu edýän adym bilýäň dämi? Hawa men düýün gowatyp öwrendim sen arkaýyn bolsana. Arça, şoňa seret dogurmay. Hawa. Ýüzüňe teret seni, ýüzüňe. Ewa, sen näme? Men kimde bolýanmy? Özüňe teretsene. Men sana ozal düşündirip aýtdyma. Şunu şuňa garma diýip. Baksaň bolum. Inni gaýtalanmaz. Menin arça bilen bir toparda bolmar. Besir. Salam okuwçylar. Oturun. Howa okuwçylar. Çykyş atna şeýleler taýinmi? Hä mehri. Geç. Aýdyp ber. Bir tarap watanmy eridläp söýýän. Irskalyň esilmez baglar içinde. Maýsaly ýaýlama başymy egýän. Topragy reýhanlar, güller içinde.
garaşdyrlyk, bitaraplyk geregim, bagtiyarlyk, berkararlyk diýregim, mudam watan diýip urýa ýüregim, waspyň sözläp zywan diller içinde. Berekallah. Geç yerine. Yine kim? Molim, men emir täýärdimmi? Şonu hiňlenip beräýin. Gel cennet. Gyzym. Ece, sen bu sady nerden bilýän? Ya senem şo rajydaky aýdym öwrenip ýat tutdyňmy? Ýok, gyzym. Aslynda bu aýdym men öz aýdymym. He? O nähil sen aýdym? Sen näme aýdym aýdýanmy? Hawa. Onda näme üçin men bilemok sen aýdym aýdýanmy? Bilemok. Hey gyzym, men öň aýdýadym. Yönünü sesim bolmasaň aýdamok. O döwürler sen gatty geçirdin. Saňa da wagt gelen aýdarynyp ýördüm bolen. Ne de şo ünnürde. Ijejan, sen üýt köşük dehinne. Bilýärmi men sen şol aýdymyň nähili gogurýanlygmy? Men kim aýdýaka diýip gaty kän pikirlenip. Ýöne sen aýdýansyň öýdüp, oýumda pikirimde ýokdy da Ijejan. Bilýärmi Ece, men şu mektepde çykyş etdim. Maňa men mugallimlam, klassdaşlamam. Sen gaty gogaýdym aýdýan diýdiler Ece. Maňa men mugallimim, sen iň soňky jemleýici konserde alanyň diýip aýtdy Ece. Sen näme aýdym aýdýanmy? Ho Ece, sen men aýdym aýdyşym bir diňläp göreýsin. Bayram. Bayram. Gyzymyz aýdym aýdýan eken. Habarlydyňmy sen şondan? Bayram, näme edim ýa jogap ber maňa. Bilýärdiňmi sen şonu? Näme jogap berin? Şunça wagtlap şu zatlar gidilek gelenmeýdinmi? Ya oňam durmuşynyň teň durmuşyňa meň demegini islemänligimi aýdynmy? Ece, kaka,
Bu nämen gizliň urruňy? Howm golim? Cennetcan gelen okmy? Borum golim, häzir barýan. Nire barýan? Näme barýan? Kaka, biziň mekdebimizde şuň jemleýiji konsert bar. Meni şoňa esas aýdymçy edip aldylar. Ana gowhar. Gördüň bu gyzyňy? Gyzyňda seň ykbalyň aýtalanýar. Bu ýönelige de gowhar. Gyzyňam seň munyň öçür. Ana men şondan gorkýar. Kaka, men gijak alýan, gitmesem bolano. Giden ok diýdimmi diýmek, giden ok bolany. Maňlaýy ýazylan ykballan gaçybam bolmaz, gutulubam. Belki Cennetjan men ýetip bilmedik derejeme ýetä ýetdi. Berde nämeleň bolýanlygyny düşündiräýiň-de maňa da biriňizden biriňiz. Bayram, sana näme bolýar? Sen bir zata gizleýäň bizden. Jogap ber, näme bolýar sana? Yarıma vurdum dudak Düğmelerim düngürde Şelpelerim şangırda Bağıtıyarlık dövründe Vatan şöhra şanırda Bakayın bakayın Yar monzoni dakayın Akır çeşmen boyunna Bağıt leletin kakayın Bu näme? Men hiç da düşünemok da, bu kağıt näme? Maňa aýdaýyn-da. Häzir kakaň elmesini aýdyp berer. Onu sen düşünürsin. Näme üçin kaka beýle başagy bolup ýörşüni? Näme da gyzym? Biz o wagtlar ýaşdyk. Ejenkimiz bir-birimiz gowwarýardyk. Kimidem konservatoriýada okuýardyk. Okumyzy bitiramyzam toý etdik. Sen dünýäň ýerine gatkan garaşdyk gyzym. Ýörgökör, hemme zat gowalar. Ine ajaýyp günlüň birinde de sen dünýäniň. Biziň begenjimiziň çäbi ýokdy gyzym. Bäbe kanadan seni kutça ellem bilen özüm çykartdym gyzym. Biz diýsen bagtlydyk. Ejeň teatrın ökdaydymçysy. Meni moň tadan atdym. Günne unaşy konsertler bolýardy. Ay gara ýetişiksiz günnedik-de. Ene bir günem ejeň bilen ýankaýdymy öýde işläp otyrkak. Birden ejeň tedine bir zada boldy. Biz howatyr edip Lukmana ýetdik gyzym. Ana Lukman şonu maňa şey diýdi gyzym. Dedeň maşgulanyň bokurduğuna ýetilaryň git bar.
Oňa aýdym aýtmak bolar. Siz ony hayır etmän bejerdim. Anha şu günem şu başagaýlykda öýe gelemizde ejeň begenip maňa şey diýdi gyzym. Bayram, şu gün täze aýdymmy teatrdaýdy aýalla. Haçan? Şu günmi? Wi, hawa şu gün. Sen näme ýatdan çykardyňmy şu günüň nähil günlügini? Bir minut. Ulol many eşekde. Bayramyň gutly bolsun. Sag ol. Sesiňem batly, ädimden batly bolsun Mehribanym. Way, muňa wadanlygyny. Yaradymy? Hawa. Bayram, şu gün teatrda täze aýdymmy aýtmasaga bolmaz. Onsoňam her bayramçylykda da çykyş edýärdige. Bize garaşarlar gitmesegem bolmaz-a. Gökür. Şu gün oňaýylla. Gel goýsaň bayramçylygy öýde belläle. Diňemeň däle bayramjan, hemmämiziň bayramçylygymyz. Yer bolýar, hemmäňiziň bayramçylygy. Şol aýdym aýtmasam, bir zadym ýetmeýän ýal bolup durdy. Belkem giderse bayram. Yeri, bor diýäýseni. Yer bolýar. Goý şu bayramçylyk gününe sen diýenim bolsa. Sen diýenim bolsa. Sen diýenim bolsa. Bir gün aýdym aýdan bilen hiç zat bolasy ýokmy? Ejeň bu sözlerinden soň men oňa lukman beren hatyny görköz bilmedim. Men onu gizläp sakladym. Bir gün aýdym aýdan bilen hiç zat bolasy ýokmy diýdim. Şu gün akşam biz tiyatra bardyk. Ejeň sahna şeýle bir owadan bolup çykdy bolýan. Şu adam gözüňden giden okýdym. Alan soň ejeň aýdyma başlady. Yeketek umydım, umytlarımdır, sırlarımdır, yalnız sırdaşım. Senin dünyana singesim kelli, öwrülesim kelli yar senin düşlerine. O gater etdi. Ejeň bir dälirim etdi. Men seni inni hiç açan ağlatmarın. Gözüňden diňe beýişli göz ýaşlar akar. Söz berýän.
işime şunu çelli ökünüp aňyrtyna çykyp bilemok gyýdym. Egerde men ejeňe hat görköden bolsam, onu saklan bolsam, belki bu zatlar bolmasa da bolmazdy. Bu zatlaryň hemmesine günäkär men. Men häzir gorkymam. Saňa da bir zat bolar edi gorkýan gyýdym. Sen gyýdymyzyň bagtyna böwet bolma bayram. Maňlaýmy zakyn görbermeli bolsa. Gyýdymyzyň kalbyny aýdym sada bolan söýgü joşurýar. Ol bolsa şuňky ajaýyp günümüziň netijesi. Hormatly arkadaşymyzyň sungoda goýýan sarpatynyň netijesi. Sen gyýdymyzyň ýoluna böwet bolma, goýber gitsin. Men anan ýanyň bagtyna goýber bayram gitsin. Oy. Seni tüm taýinlän. Ana bol, ýör. Bol was. Bargy. Salamu aleyküm. Salam. Geçiyorum bayram ağa. Ana geldi. Salam. Gelin geçiyorum. Salam. Sağ ol oğlum. Gelir diýdim. Oo. Sağ ol oğlum. Geç otur. Bir tefindir bolup gitmek izledim. Yıkıtık umidim.
umidlarımdır, tırlarımdır, yalnız sırdaşım. Senin dünyana, singesim gelli, öğrülesim gelli, yar senin düşlerine. Mehri. Bağışlay da meni. Mehri. Näme? Bolýala. Bilişini etmedime. Gözün açmada ýoşadan ýöräber. Ýöräber ýoşadan. Awa, ýöräber. Geliber. Geliber, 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 geliber. Batır yetmedikmi? Geliber. Gözün açaýmyň? Açamoklu. Dur. Yetdikmi? Açaýyn gözüňi. Ine men saňa sowadym. Sen ýene men üstümden uljak bolýarmy? Ýok Batır, inni sen bu oýnuň geçmek. Sawa. Cennet dursana. Dursana näme bol cennet? Saklansana cennet. Cennet duraýda cennet. Cennet duraýsana. Öýkeler ýal men istat etmedime cennet. Duraýda cennet gurlaşaýyl cennet aýak çekpene. Cennet.